Salam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Bugün berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynşy döwründe Pähim Paýhas ummany magtumul Pragy ýylymyzda Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň Bäşim Nuraly adynaky Çağalar Çeperçilik Mekdebiniň 1-nji iýun bütün dünýä çağalar goramagyň halkara güni münasibetli Bäşim Nuralynyň uçgunlary bagtyar geljek atly dörejçilik sergisini geçirýär. Bizden bu ýerde bolup bir näçe töhwetli görnüşler size getirýär. Türkmen portal web-saytymyzdan daşlaşmaň, Türkmen portal web-saytymyz bilen galyň. Mehribanlar bu töhwetleşik arkaly dowam edýär. Biziň töhwetleşimiz Aşgabat şäherindäki 55-nji orta mekdebiň okuwçysy Şeýlehem Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň Bäşim Nuraly adynaky Çağalar Çeperçilik Mekdebiniň okuwçysy Hudaýberenow Ali Pelwan. Ali Pelwan, biz sizi gazanan ýeňişiňiz bilen gutlaýar. Ana bugün sizi hormat haty bilen teleýakladylar. Ana bizem şu wagt siziň çeken ajaýyp bir suratlaryňyzyň öňünde dur. Şeýle beýik şahsiýetlerimizi öz döredýän sunmat eserlerinize geçiripsiňiz. Şöler barada biziň illeşlerinde gurrunlar aýtaňyz. Sağ olun köp. Men bu suratlarda esasen men uly şahsiýetlerin portretlerini çekmäge haskim halaýar. Men bu portretleri diňe bir galam bilen däl de hem üýtgeşik görnüşdi çekmäge hem nimetdim, barladım. Hem men şu bir portretlerde uly şahsiýetlerime şu Saragat Babaýew, Durdy Bayram, Aýhan Ajeýew, şu Azat Gylyjew we mümkin o aktyorlarymyzy hem suratlandyrdım. Hem men bu suratda hem şu diňe bir galam bilen däl aýsam şu kofýa, şolar ýaly üýtgeşik önümlerden alyp hem suratlandyrmaga çalışdym. Men hem bu suratda şu kinodan alynan pursatly şu izi gyzykly bolan halipalarymyzyň hem suratlaryny alyp olar hem kagyzyň ýüzüne geçirdim. Özümden şu bir zat döretmäge çalışdym. Ali Pelwan, indi şu şahsiýetlerimizin suratyny çekeňizde haýsy şahsiýetimizde has köp zähmet giderdiňiz hemem has köp kynçylyk döredeni haýsy boldy sizde? Esasen şu men maňa kynçylyk döredilen şu Durdy Bayramyň portreti boldy. Oňa durly renkler we adam şu bir renki adamyň ýüzüne goýmagy başarmaly. Ondan näçe eskizler, näçe ölüňler etdim. Köp listler aýladym. Bu surat çıkarmak için köp wagtymy giderdim. Ýene köp wagt gidiren şu Berdenazar Hudaý Nazarowyň portreti, ol hem şu kofýa önüme bilen çekilen üstüne de uç gönen tık edip bara şey bu oşka gagyda orup şey edip çekilen surat näde görüşüňiz ýanyp. Ony başdan teretden abişni portret ýöne ýany baraňyzda görüp bilersiňiz şu. No toçka nokat bilen çekilen surat ol hem kynşy. O gözüň ağır ya, eliň ýada ya. Mundan hem kyn hem şu Bäşim Nuralyň portreti ol gara listiň ýüzünden ýagtylyp çykarmaly. Ali Pelwan bugün Bäşim Nuralynyň uçgunlary atly bätleşikde de ýeňji bolup hormat haty bilen teleýaklanypsyňyz bizem şo bilen tüýsürekden gutlaýar. Elmydama siziň täze eserleri döredip ýurdumyzda, watanmyzda münasip adam bolup ýetişmäňizi arzu edýär. Sağ olun. Men hem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýtýaryn. Mehribanlar, biz töhwetleşik arkaly dowam edýär. Biziň indiki töhwetleşimiz Türkmenistanyň Çeperçilik sergiler müdürliginiň direktory Gözel Hakberdiýewa. Gözel, anha bugün siziň bu sergi köşküňizde Bäşim Nuraly adynaky Çağalar Çeperçilik Mekdebiniň guramagyny Bäşim Nuralynyň uçgunlary bagtyar geljek atly ajaýyp bir dörejçilik sergisi geçirilýär. Bu sergi münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Şu sergi barada öz ýürek duýsançlaryňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Köp sağ ol bilenek. Elbetde şuň 1-nji iýun bütün dünýä çağalar goramagyň halkara güni münasibetli şu ajaýyp binamyzda Türkmenistanyň Çeperçilik sergiler müdürligi we şeklenişdirýän sergi merkeziniň ajaýyp dalyna ötüp gelýän ýaş nesillerimiziň Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň Bäşim Nuraly adynaky Çağalar Sungat Mekdebiniň Bäşim Nuralynyň uçgunlary bagtyar ýaşlar atly ajaýyp sergi dowam edip dur. Elbetde bu sergiä gülelik 300-den gowrak eserler gatnaşýar. Eserlerimizin içinde aglaga bölegi halipalarymyzyň eserleri, Türkmenistan watanymyzy wasp edýän ajaýyp eserleri bar.
Elbette Türkmenistan ähli çağalaryň arzuwlarynyň hasyl bolýan ýurdy. Biziň çağajyklarymyz Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň muallimleri, talipleri bilen bir hatarda şular ýa sergileri ilkinji gezek geçirilýär güläler. Hawa şu muallimler bilen talipler bilen bir hatarda ýa bir mektep okuwçylarynyň şular ýa sergi geçirmegi eýýän bir uly işleriň durmuşa geçirilýändigini alamatlandyrýar. Şonuň üçin şu uçgunlarymyzdan Bäşim Nuralyň uçgunlaryny diňe üstünlikler arzu edýär. Geljekde Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Mektebiniň talipleri bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Şular ýa ajaýyp ýurtda ýaşadyk. Şular ýa sergiler geçirmäge ähli mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaşlar Gahryman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Oy olaryň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Elmedämi alp barýan işler rowany ýollarda rowaşlyklara weslensin. Elmedämi toýly günlerde durşalyň. Sağ olun gözel, bizem sizin yeňil bolmadyk işiňizde elmedämi üstünlikler ýaran bolmagyny arzu edýär. Köp sag olun.